Gararyn. Ýok. Belki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem-de şeý inşallah diýmedigi derekli Allah tebarek we taala näme edipdir bilýäňmi? Etap edipdir. Pygamber Hudaý sallam gelip soralýar. Muşrikany Mekge gitýär, Medine. Medinäň ähli ýehudiler barmyşdyk. Bäzem mesihi-de barmyşdyk. Hasdan has ýehudiler barmyşdyk. Oň ýehudileriň ýanyna baryp siz ähli kitap, Towrat okaýaňyz, Injil okaýaňyz. Siz awwal bir aýtýan gürrüňiz bardy, şu pygambar men diýip duran hakmy şu diýipdirler. Oňam ola diýdi-de, üç däne zat soraň, eger ikisine jogap berip birini bilemak diýse pygambar şu diýipdir. Üçüsine jogap berse onda şu ýalançy diýipdir. Näme näme soramaly? Bir, ruhdan soraň diýipdir. Ikilenjiden, Dulkarnaýndan soraň diýipdir. Üçlenjiden, kyýamatdan soraň diýipdir. Başga bir rowaýatda gelýär, soraň biri nämişjik? Ashab-y Kehfden soraň diýipdir. Bir närseden jawan oglan bar. Şoň ahyr agybaty näme boldy? Şondan Moşekany Mekge gaýtýarlar, öwrüp gelýärler Medine. Şolar-da bir hakyň yzyndamişjik-de bilýän, çynmy kaşy? Şon awal öz aramyzda geplädi, birden men pygamber diýip aýtdy. Hakmy kaşy? Şondan gelýärler pygamber Hudaý salam ýanyna. Onda şeýle şeýle bir närseden soragymyz bar senden. Şuňa jogap berseň. Näme sorag? Bir. Zülkarneýn kim bolýar? Älem jahan turan bir patyşa bolmaly. Ýa Ashab-y Kehf kim bolýar? Ruh diýip nämä diýerler? We kyýamat haçan boljak diýýär. Pygamber Hudaý aleyhisselam şu öň Hazreti Jibril aleyhisselam zor gidip gelermişik-da. Şoň mebnasyna görä etimadan Ertir geliň jogap bereýin diýipdir pygamberimiz. Şu ertir geleýin diýip inşallah diýmedi. Eger inş Hudaý towfyk berse, eger Hudaý islese, ertir men jogap bereýin diýmemişdir. Inşallah şada ýatdan çykypdyr. Şu derekli Allah tebarek we taala 15 günläp wahiý gat etdi. Jebrail aleyhisselam gelen aňyn, pygamber şu wagt şu asmany gözleýän. Gelen ak gözleýän gene bir gün geçdi, iki gün geçdi. Eý sen şu wagt bir ahun bolarsyň sen. Ýa sen bir haýsy bir işiň kardany bolarsyň, sen gelip şägirdiň senden bir zat sorasa, mesele sorasa seni ertir men jogap bereýin diýip-de sen ertir jogap bermeseň, nagadar se bolýaň hi? Nagadar adam gyzarjak? Bunny pygamber-da, hemme zat jogap berip dur. Allah tarapyndan men pygamber diýip dur. Kuran meň tarapym Allah tarapyndan maňa inýär diýip dur. Ýene-de ertir gelin hany jogap? Jogap ýok indi. Pygamber sada bar, hem gaty şermende bolupdyr şolaryň arasynda. Ýa birun gelýär, soňky gün gelýär. O, osam kafirler bir welwele saldy diýip Mekgede. Nauzu billah, muň häki ýanyna gelýän jyn muny terk edipdir diýdi diýe. Perişdelikde ýalanmyşdyk, ýene bir atlyk ýalanmyşdyk, ýanyna gelýän bir jynmyşdyk, palanmyşdyk. Pygamber Hudaýam gaty şo zada bar ahym bir agram çykypdyr Pygamber Hudaý salama. 15 gün sonra geldi diýe. Jogaplar bilen geldi diýe. We yeselunaka an zil karnayn. Kul se'etlu aleýkum minhu zikra, inna mekkenna lehu fil ard, we ateýnahu min kulli şeýin sebebe, fe etbe'a sebebe. Oňa gürrüňi. Ondan soňra otada, ol Ashab-y Kehfiň hakynda, Inne ashabel kehfi kânet min âyâtinâ ajebe, iz ewel fitýetu ilel kehfi, şu suratynda, oň dastanyny, we ýes'elûneke anir ruh, kulir ruhu min emri rabbi, we ýes'elûneke anis sa'a, kyýamat haçan bolýar? Kul ilmuha inde Rabbi, men ony Allah bilýär, men bilemak diýip-de, pygamberimiz şu zada jogap berdi şu zada. Indi aýtjak bolýan bolsa, gürrüň şuň üstüne, ki bir inşallah diýmedik derekli Allah Taala öz Habibine etap edipdir. Şu günde bizde şeýle, we Allah Taala şu zada aýat inderýär, we la tekulanne li şeýin inni fa'ilun zalika gadan. Ine şu aýende-de gadan ýa-da ertiň gürrüň däl, tefsirine şu barma bolýar-da. Şu aý ýene bir dagadan-da, bäş dagadan-da bir iş etjek diýip men aýtma, illa eýýeşä Allah, meger inşaallah Allah towfyk berse, eger Allah islese, eger Allah asan etse diýip, şu netmini aýtmaly diýipdir. Türkmenler inşallahyň ýerine näme diýerler? İnşallah diýer. İnşallah diýer, bilýärmi? İnşallah'ın manasy ýok aslynda. İnşallah diýmeli. In eger şa Allah, Allah asan etse, Allah islese diýip barahym, şu suratynda aýtjak bolýanym, aýende-de biz birde etjek bolsak, hetmin Allah daýanmaly. Şon Allah Taala asan etmese, hiç bir zady asan bolmaýar. Elbetde özi inşallahny millete allamadan çürim etmeli. Sen amana tarapa näme etýärsiň? Garz etýärsiň, kabul etýärsiň. Awala şuny bileli özi, Pygamber Huda sam diýipdir, bir-birinden garz etse, nesýe sen mamla etýäň-da, etmeli bolýar, piş gelýär. Şu garz eden wagtyňda bermek niýetiň bolsa, şu şu ýürekden şu men şu wagtyna getirip berjek. Allah Taala şu benden kömekçisi diýipdir. Gümen etmeýän ýerden ýetirjek şony. Biz şu awwal nesýe edeňde Inşallah da diýseň hatminki diýmeli, ýöne ýürekden şuny berjek diýip niýet etmeli. Allah taşa menden kömekçisi diýip. Emma hop şuny indi sen inşallah diýip Allamydan şim ýolayny molla. Inşallah bolar. Ýa oglan uşaga bir zat getirip bermeli bolsa, çyndan aljakmyň? Ogul inşallah men saňa äbererin diýseň bolýar. Ýa onda aljak ýa bolsaň da onda men şeýle şeýle harzym ýok, borjum ýok. Şu puluny men başarjak ýa diýmeli. Molana Behzady Fykyň hetmin siz gürrüňlerini gulak asyň. Molana Behzady Fyky bir has adamlaň biri şo. Indi hetmin şoň gürrüňlerini gulak asyň. Men özüm-de kän peýdalanýan şo bendeden. Ählakyň gürrüňlerini hetmin gulak asyň. Her adamda bir ys bar, her bir gülüň ysy bar-da, her bir adama Hudaý şo has zatlary beripdir. Şo bendede bir has adam şo ýani. Hetmin şoň gürrüňine gulak asyň. O diýýär bir däne jok aýtýar gürrüňiniň içinde. Bu däde ogluna bir zat äbermejek bolsa şo inşallah diýen ha. O ogul ony bilipdir diýýär. Ha şu dädem şu inşallah diýse, şu äberjek gä diýdigi şuny diýip. Oň çarha berjekmi? Inşallah. Ýa däde inşallah goý diýipdi. Ýa hawa diý, ýa ýok diýip aýtýan ha. Hom biziň oglanlarymyz Hudaý saklasyn şije bolmaly däl. Oglan uşak Biziň kepimiziň kepligini bilmeli-dä, dädem allamaýar diýip barahym, biz şolary şo suratynda terbiýe etmemiz gerek. Onsoň şo taýdan şu zatlary inşallah taala näme etmek gerek? Zindigide Sallallahu aleýhi we sellem.